Bid'atçı diýenimiz kim? Yani dine öz ýanyndan delilsiz ýa-da ayet we hadisi öz düşünjesine göre düşünürüp ýa-da toslama hadislere esaslanyp dine täze ýörelgeler, täze inançlar, täze ibadetler goşýan kişilere bid'atçy diýilýär. Yani musulman doganlar misal versek, polisin golsy we erwedi we. Mollymiň golsy we erwedi we. Lukmanyň golsy we erwedi we. Molla ahun pir hem şeyh hem edil şonuň ýalyk. Golsy we erwedi we. Bir mollalar we, bir topar ahunlar we, şeyhler we, pirler we. Olar näme diýerler insanlara? Kur'an'da ve sünnette bar bolan zady öwredýärler. Öz ýanlaryndan bir zat goşmaýarlar. Ýa-da bar bolan bir zady gizlemeýärler. Allah Teala bennelerine näme buyuran bolsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara ümmetine näme tawşyran, näme öwreden bolsa, şonu öwredýärler. Yani amanaty bolşy ýalakka ümmete ýetirýärler. Ve insanları öz şahsiyetine çağırmaýarlar. Ay bana gol bermeli, tazim etmeli deyip ya elini öptürüp bir zat edip özünü şey edip çenden aşağı öwdürmeýärler. Dini öz bahwitleri üçin ullanmaýarlar. Dinin arkasından çörek iýmeýärler. Märeke barıp Kur'an okup pul almaýarlar. Ene bular musulmanlar onlar hakika ahun molla alim kişiler. Bar aladalar bu kişilerin näme insanlara Allah ve Peygamberiň dinini ýetirmek başga hiç zatda. Emma ýene bir topar ahun molla bar hakamaýdy, gapdalynyň bir batylyny goşýar. İkisini hakka dogry ýanamaýdy, arasyna bir ýalňyşam goşýar. Sünnete mewrediýär, gapdalynyň bid'atem goşýar. Yeri gelýär ayet hadisi öz bid'atyny dogrylamak üçin öz düşünjesine göre düşünýär. Yani ayet hadisin izine düşenok, ayet hadis öz izine düşürecek bolýar. Yeri gelýär toslama hadisem gurrun berip otyr. Yeri gelýär asly esasy bolmayan hekayelerim bar ýalak edip, şunu bilen aglap eňrap ümmete musulmanlara gurrun berip otyr. Näme bulara diýilýär bid'atçy ahun molla. Soň öz orta atan ýalanyny örtjek bolup ýene bir sürü ýalan ýasaýar. Diniň arkasyndan çörek ýýär. Dinin arkasından pul kazanıyor. Hakkı gizleye, bar zada yok diye, yok zada bar diye, tahrif ediye, yerini ütgö diye. Ene bulara musulman doğanlar näme diýilýär? Bid'atçy ahun molla diýilýär.